Musulman doganymyzyň biri şu isleg edipdir ki, Sure-i En'amyň 59-njy aýatyny bir açyklap berseň diýip. Rabbymyz Allah tebarek we tealanyň pak kelamy, Wa indehu mefatihul gaýb. Gaýbyň açarlary. Gaýb diýenleri näme? Ma gaba anil hawas. Ynsanda hawas bar, göz bar görmeklige, gulak bar eşitmeklige, burun bar ysgamaklyga. Şu suratynda lamse bar mesas etmeklige. Şu hawaslar bar, hawaslar. Gaýb diýenleri şu hawaslardan bir gaýyp bolup duran zat, göze görünmän duran zatlar. Wa indehu mefatihul gaýb. Şu gaýbyň açarlary kimiň ýanynda? Diňe Allah Tagalanyň ýanynda. La ýa'lemuha illa hu. Şondan başga şony hiç bir biljek ýok. We ýa'lemu ma fil berri wel bahr. Allah Tagala şeýle bir zat ki, çölde bolsun, derýada bolsun hemmesinden habar bar. Nagadar ulakan-ulakan çöller bar. Nagadar şol näçe hektar we şonda nagadar çäge ýaty, şonuň hemmesinden habar bar. We derýalarda nagadar ha agyr-agyr derýalar bar. Köpden köp suw bar. Nagadar suwy näçe litr, Ondan habar bar. Wa ma teskutu min warakatin. Baglar bar. Milliard ha milliard ha milliard ha baglar bar. Şu baglardan haýsy bir ýaprak gaçýar, illa ýa'lemuha. Wa ma teskutu min warakatin. Hiç bir bagdan gaçmaýar bir ýa bergi bir ýapragy illa ýa'lemuha meger Allah Taala şony bilýär. Wa la habbatin fi zulumatil ard. Bir däne ho ýeriň garaňkylyklarynda wa la ratbin wa la ýabisin. Gury bolsun, öl bolsun, ýagny her bir zat bolsun Illa fi kitabin mubin meger Allah Tagalanyň Lowhul Mahfuzynda, Allah Taganyň ylmynda şu zatlaryň hemmesi bellidigidir. O zaman wagty keşdada Rabbimiz Allah Tebarek we Taala Mefatihul Gaýb, gaýbyň açarlary şoň ýanynda diýip dur. Gaýypdan hiç kim habar berip bilmeýär, meger bir pygambar ýeke Allah Tagalanyň tarapyndan bar, pygambar bolup gelipdir. Şo pygamber mübarek ol geljekde kyýamata çenli näme boljakdygyny aýdypdyr-da, şeýle dälmi? Şoňa näme diýilýär? Enbaul Gaýb diýýär. Alimul gaýb Allah tebarek we taala, pygamberimize Allah tebarek we taala enbaul gaýb, gaýbyň habarlaryny beripdir. Şo taýdan pygamberimiz şo Hudaý taalaň beren habarlaryny aýdypdyr ýagny. Ondan başga bärde-de bar elbetde Hudaý taalanyň welilerine, öwülýalaryna bäzen bolýar bir keramat ýüzünden bar ahim bir geljekden bir ýagdaýlaň şu suratynda olaň ýüregine düşüpde, şu suratynda bar olaň-da diline gelmekligi Bu-da bolman duran zat däl. Elbetde, haýsy bir ýürege düşen zat oňa Kuranda sünnet bar, şolar şaýat bolupda, şu suratynda oň dogrulygyna bir delil tapylsa. We şu taýdan ştada şyňa-da bar hem şu aýatda yşara bar. Keşler iki işan heleliň ýanyna barýar. Porhanlaň ýanyna barýar. Ýene bir zatlaň ýanyna barýar. Hulasa şu suratynda bar hem meň ýitirenim tapyp berýär ýene bir zat diýip musulman dogan şu zatlar gaty bir ýalňyş. Şon basyryglyny geljekde boljagy Allataladan başga biljek hiç kim ýok. Elbetde bir zadyň ýiten bolsa, ýiten bolsa. Ýitip-de şu suratyny bar, hakkani ulamalar bar. Bäzin ulamalar bar, şolaň jylla bilen irtibaty bar, musulman jylla bolsa, şolara kömekçi bolýarlar bar elbetde. Elbetde oň hakynda her kime ynam etmeli däl, haýsy bir ahun ulama ki şu şeý diýen bolsa, şoň bolup berşini şerigata görä gözlemeli. Heleý erkegiň arasynda perdäni raýat etýärmi? Özi pygamberiň sünnetine mutabykmy? Är heleý suratynda baranda baryp şuna mähremini hem raýat etýän bolsa, şol adamlara etibar edip, şoň hakynda şolardan-da kömek almaklyk bir bolman duran zat däl elbetde. Bu ýerde gomalak diýer, bilmeýän aýnadan görýän, ýene bir zatdan görýän, bulaň hemmesi hurafat, bulaň ýanyna barmaly däl elbetde.